Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 3-nji fevralyny nakyfanyna. Türkmenistanyň TV gabyna Türkiýe bermek üçin möhüm doşşak. Türkmenistan Kırgızstana suwuklandyrylan gaz kömegini berer. Türkmenistan Ýewropanyň Maýa Goýun Banky bilen hyzmatdaşlyk eder. Türkmenistanda mart-aprel aýlaryna halkara olimpiadalar geçiriler ýaly habarlar ýetirýär. Hormatly tomoshaçylarymyz, geliňiz bolsa habarlarymyz bilen hafy giňişleýin tanış bolalım. Türkmenistanyň TV gabyna Türkiýe bermek boýunça möhüm doşşak. Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserniň wekiliýeti bilen Türkiýanyň BOTAŞ kompaniýasynyň wekiliýetiniň arasynda gepleşikler geçirildi. Ankara şäherine geçirilen doşşakda Türkmenistanyň TV gabyny Türkiýe we soňlugy bilen Ýewropaýa bermek boýunça pikir alşmalar geçirildi. BOTAŞ kompaniýasynyň habar bermegine görä Türkiýanyň BOTAŞ kompaniýasynyň ýol başçysy Abdulfahit Fidan bilen Türkmengaz döwlet konserniň başlygynyň ornwasary Murat Arçaýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Gepleşiklerde iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýokary derejesine kanagatlandyrma bildirilip, Türkmengaz bilen Türkiýe iwerilmegi babatda Türkmenistanyň we Türkiýanyň prezidentiniň başlangyjy esasynda bu ugurdaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklar aral maslahatlaşyldy. Türk tarapy bu babatda Türkmenistana hemme taraplaryň gollaw bermäge taýýardygyny bellenildi. Türkmengazynyň Türkiýe we Ýewropa iwerilmegi babatda iki ýurduň degişli edaralarynyň arasynda gatnaşyklaryň işçileşdirilmeginiň ähmiýeti bellenildi. 2022-nji ýylyň 14-nji dekabryna Türkmenistanyň, Türkiýanyň we Azerbaýjanyň arasynda gol çekilen energetika ulgamynda hyzmatdaşlygy ösürmäge gönükdirilen ähdnamanyň esasynda Ankaradaky doşşuň ähmiýeti bellenip geçildi. Geçirmeli işleriň çägine birinji tapgyrda Türkmenistanyň gazyny Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe'ye bermek. Gysga we uzak möhletde bu gaz Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa satdylar. Türkiýe Russiýa bilen bir hatarda Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň TV gazyny satyn alar. Suwuklandyrylan gaz üçin eder we Ýewropa eksport eder. Şeýlelik bilen Türkiýe Respublikasy esasy gaz merkezine öwriler. Türkmenistan Kırgızstana suwuklandyrylan gaz kömegini berer. Türkmenistan Kırgız Respublikasynyň energetika pudagyna ýüze çykýan ýagdaýlary nazarda alyp, Türkmen halkynyň adından Kırgız halkyna 2024-nji ýylyň fevral aýynda insanperwer kömegini berer. Bu arada Watan habarlar gepleşiginde habar berildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň 2-nji fevralda gol çeken buýrugyna laýyklykda Türkmengaz döwlet konserni 2000 tonna möçberdäki suwuklandyrylan gazy dost doganyk kömegi hökmünde Kırgız Respublikasyna ýeberer. Türkmenistan Ýewropanyň Maýa Goýun Banky bilen hyzmatdaşlyk eder. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Daşary işleri ministri Raşid Meredow Türkmenistan bilen Ýewropanyň Maýa Goýun Bankynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hasawat berdi. Şunun bilen baglykda Ýewropa bileşigi bilen köpürli hyzmatdaşlyk puhtalandyrmagyň ýurdumyzyň daşary fiýafatiniň ileri tutýan ugurlarynyň biri bolup durýanlygy bellenildi. Şunda Ýewropanyň maliýe institutlary bilen netijeli gatnaşyklar ösürmäge ulun berilýär. Türkmenistan 1992-nji ýylyň 1-nji iýulundan bäri Ýewropanyň täzeleniş we ösüş bankynyň awzasy bolup durýar. Bu bank bilen ýurdumyzyň dokma fenaгаty, oba hojalygy, ulug logistika pudaklaryna hususy ulgamynda maýa goýumlary amala aşyrmak we gar ferişdelerini gönükdirmek boýunça ösnaşykly hyzmatdaşlyk ýola goýuldy. 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna Ýewropanyň täzeleniş we ösüş bankynyň maliýe ferişdeleriniň hasabyna ýurdumyzda 87 fan taslama amala aşyryldy. Häzirki wagtda 22 fan taslamany durmuşa geçirmek boýunça degişli işler alınıp barylýar. Mälim bolşal 2023-nji ýylyň 23-nji oktýabryna Lüksemburgda Ýewropa bileşigi Merkezi Aziýa formatyna daşary fiýafat edaralarynyň ýol başçylygynyň derejesine nowatdaky maslahat geçirildi. Onuň çägindäki doşşuklarda Ýewropa bileşiginiň ýokary wezipeli wekilleri Ýewropanyň Maýa Goýun Banky bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ýola goýmak mümkinçiligine garalmagy teklip etdiler. Şeýlekem bu mesele Ýewropa Komissiyanyň vize-prezidentiniň şu ýylyň ýanwaryna ýurdumyza bolan sapary mahalyna aralyk maslahatlaşyldy. Ýewropanyň Maýa Goýun Banky 1958-nji ýylda esaslandyryldy. Häzirki wagtda Ýewropa bileşigine girýän 27 döwlet bu bankyň paýdarlary bolup durýar. Bank dünýäniň 160 döwleti, bank edaralary, Birleşen Milletler Guramasy we beýleki halkara guramalar, jemgyýetçilik düzümleri, hususy ulgam bilen hyzmatdaşlyk edýär. Onuň maýa goýumlary we gar serişdeleri esasen daşky gurşaw howanyň üýtgemegi, innovasiýalary, fanny ulgam, adam maýasynyň ösdürilmegi, kiçi we orta telekeçiligi durnukly şäherler we sewitler, energiýa durnuklygy, ulug ýaly ugurlary gönükdirilenler. Şunun bilen baglykda Türkmenistan bilen Ýewropanyň Maýa Goýun Bankynyň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy ýola goýmak hususan çarçuval ulalaşyň taslamasyna degişli gepleşikler geçirmek ýaly meseleler boýunça teklipler beýan edildi.
Munyň özi Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşyklaryň gerimini giňeltmäge, sowda ykdysady hyzmatdaşlygyny işçiňleşdirmäge ýardam berer. Ýewropa Birleşiginiň we Ýewropa döwletiniň maýa goýumlaryny ýurdumyzda amala aşyrýan möhüm ykdysady taslamalara çekmegiň goşmaça guraly bolup hyzmat eder. Türkmenistanda mart-aprel aýlaryna halkara olimpiadalar geçiriler. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Aman Ýepesow 2024-nji ýylyň mart-aprel aýlaryna geçiriljek halkara olimpiadalara ylmy amal maslahaty we ferga görülen taýýarlyklar babatda hasabat berdi. Belenşi ýaly Pähim Paýhas ummany magtymly Praga ýylynyň mart aýyna Arkadaş şäheriniň 1-nji ýürüteleşdirilen okuw terbiýeçilik toplumynda mektep okuwçylarynyň arasynda halkara matematika olimpiadasy, halkara insanperwer ilimler we ösüş universitetine talipleriň arasynda 4-nji açyk halkara matematika olimpiadasy geçiriler. Aprel aýynda Ýagşygellik Kakaýew adyndaky halkara Newit we Gaz universitetine talipleriň arasynda 2-nji açyk halkara informatika olimpiadasy hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne talip ýaşlaryň ilmi garaýşlary atly halkara ilmi amaly maslahaty we sergi guramak gözüňde tutulýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem ýurdumyzdaky bolup geçen täbirliklerden. İlkinji bolup habarly bolmak isteýän bolsaňyz, Atawatan TV YouTube kanalyny izlemagy dowam ediň. Özüňize gerekli peýdaly maglumatlar okumak isteýän bolsaňyz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatanturkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sany görüşýänçek hoş, sag bolun.